Haw. Görüm ha. Ylga maňa dogry. Hany sen? Şumy yrgyllaýa? Gördüňmi otlara seret. Hany sen ylgaýda. Yrgyllanok-a. Näme üçin yrgyllanok yrgylla? Ýo, yrgyllanok. Wideosyny çekip ataýynmy? Meňkide näme üçin yrgyllanok? Bilmeýdim. Tela minor. Wina alýas munda Eziz. Aý nesip bolsa. El gezip zatjagaz ulanyp gowja Öf. El geýden neme etdiýen ol. I can fix it. Bak miýan sesini eşidemzok diýsene. Trust me, I can fix it. Trust me diýýär. Gyzarandan ama o. Täze. I got supplies. E dogry aýdaýyn. Ha. I got supplies. Mene muny Okay. I got supplies. Okay. Okay. Marked a lo Marked a location. Ee, maňa näme gerek bilýäňmi? Täze gelen aruz gerekmi saňa? Ýok, maňa doçka bandana sumkaçyk gerek. Ondan soň şu ýerden Avon'dan duhymy alaýyn. Nämeden? Avon'dan duhymy alaýyn. Ondan. Elge edelim ondan. Üf. Elge bolýar. Wideoň alyp gitdim. Lan bu kim? Wideoň. Gel. I got supplies. Tela minor. I got supplies. Ee, maňa neme beräýdä? Edit. Uzakçy SKS bolýamy? 762 kilo var o Yani. SLR, SKS. SLR bardy. Ne dedi? Gel kampanya merçegesi. Şu jaýda. Marked a location. Dur görem görem. Mio mazel. Bu jaýda da. Berilem yok gerek bana. Zarýadym. Ne berdi? Hani? Aha I geldi. got supplies. Rica lan. Hemen var mı? Rica. Dur şunu şey edeceğiz, şunu şeyle. I got supplies. Geldim. Al Murat. Üf. Aha adam ördüm. Dur ya mı cennet sana el geldi. Sana el geldi öldürdüm. Нет! Hop. Red zone'am diňe bize zyňýan. Bir de go var ya red zone. Aýtmasana aý. Ay Okey. neme taptım diye. Ýör alayım onu. Oho gidipdiler ayım. Neme taptım? Beril taptım. Tapan aýda var. Hmm, Beril taptım, beril. Diýip etdin. Tela minor. Oy. Red zone seni uğrayan beni uğrayan. Aý kim düşdi şonu? Hmm, niye de sesini yap ya diysene. Okey. Okay. Okey. I'm really sorry. Okey. Her gezek şey diýen. Her gezek I am really sorry diýen bolýar. Eziz bizem sesimizi açyp Discord'dan gürleşeli. Yok lay oyun bulaşar men oyun. Thank you. Telaminor. Bärdemi? Uçulýan ýermi? Hop. Arada uçdum bärden. Seret. Göräý da uçuş var. Easy. Şu ýerden uçup, o ýoluň arasyndaky geçmediler. O geçdim de men. Çynaram. Bol ýene edip görer, Ince motor tap. çekilmedi yani. Bol motor tap edip görer. Yo uly maşyn gerek bar. Motor bolana. Ne şundan men motor görmedim. Şo ma maşyny uçuramda Miýa da bardy ýanymda. Miýa allaýa diýäýdä. Gaýrat allaýa diýäýdä. Okay. Uçduk mu uçmadyk sen şony aýt. Uçduk mu? Uçmadyk diýä. Uçmadyk mı uçduk? No. Ýazýar seret. Ha, no diýä. Eý hudaý saklasyn. Al olsa ony naýa. Adam tapaýa eziz. Eziz adam tapaýa. Beýlesini uydum bu. Bak. Gorkdum. Gorkdum. Ha droppa. Aha. Hmm, tek görmedim. Nedir şu kornasam şu zar etdi goýjak. Bundan soň gaçjak diýen da. Yok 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 oyna oyna dowam. Telefon bilen. Bomba mı ya? Çaklap goýran bombaly. Aha, aşatdy. Ýaman adam yani. Selam doğru. Sağdan açyl bilýäňmi? Okay. Bastara Watch bak. out. Dur men açylaýyn. Üf. Öldüm ha. Ay! Üf. Selam doğru. Sormayan kerden. Gel. Erkek alıp çat yani. Ýerde diýen ker tapman lan ne. Tap ya satayım. Uzaylılar mı? Lan. Bakayım. Üf. Üf. Kille hiç sağlat diýen. Üf. Tek yalan onu. Dur şuna öldür ayarla. Üf. Üf. Нет! Diňe bot öldürýär. Bolanda let's go. Yok, anarkadan gaýtsa. Ha, arkadan okey. Berkden göz gördüler. Aha adam. Нет! Aylan ya. Bol edit. You can do it. Buna ne bana? Hop. Anana mok. Anana mo edit. Görün adamlar öldürdü. Şu zonadan gelýärdi yok orada. Dayda dursak görülýär bu şolarda. Gör artık. Okay. Nirde bular? Men bu için. Ay sağ ol. Ya da şu atlar. Ha berdi berdi. Watch out. Onun için ne? Okey, ha gördüm. Bir yerine vurdum. Ne çekişlerini bilemok. Ben cennetliyim. Howlukmaň, howlukmaň, aç açyk. Ha, ylgaýar Okay. Taktik, Evet. maktik yok. Bam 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 deme. Bam bam bam. Miyamazel içine işlerinden geçse. Ölür deme öldü deme olar. Bar öldü deme. Watch out. Bir tabii de. Watch out. Ha, badiye yene bir. İşte. Ediz oýnaýan eden bul oýny. Bir kilim var näme oynamasın. Şundan Oho. Gyzlar kill goýmadı. Not bad. Нет! 4x gerektiğin yok yani attım. Zona geldi. Zona öldürýär bizi. Yes, maşyncımız var ya. Lan dur. Dört adam var lan. Bir komanda. Bar kill Nurik. Yok, yok. Bir bomba Murat'tan. Okay. Bizim de son günü açık olcu oynalı. İçimizden geçmedimler. Ay yok. Yes, evi. Ýör ho, bladırma ya. Mün mün mün. Gözde yatar. Yer. Gör aydın etken adamı. Ay yok yanlış. Aha. Onu ben attım. Marked a Ha location. gördüm. Watch out. Niye daha dük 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 etken? Delaminur. Aa baş, Olanlar ötken. başka yerlere mi var ekene? Watch out. Hop. Nereden? Gördüm. Bir adam var ötken. Watch out. Hmm. Al oyunu. Üf. Üf. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.